Owanistanın paýtagty Kabulda şu ýylyň mart aýynda adamlaryň köpçüligi tarapyndan urulyp öldürilen ýaşdenan Farhundanyň hatyresine gurulýan monumentin gurulşy dowam edýär. Bu monument Milli Raýdaşlyk Partiýasynyň inisiativasy bilen gurulýar. Bir adam Farhundanyň Gurhan kitabyny ýakandygyny aýdyp ýalan maglumat ýaýradandan soň Kabulyň goloýynda gahar gadaply adamlaryň köpçüligi ýaş denana hüjüm edipdi. Farhundanyň öldürilmegi Owanistananyň çägine protestleriň geçirilmegine we halkara jemgyýetinde ýazgarmalara sebäp boldy. Pakistanyň bir näçe syýasy partiýasynyň liderleri ýurduň tire taýpalar regionuny dogly kanuny we konstitusiýon hukugyň berilmegini talap edip, öňümizäki aýda giň gowrumly protestleri geçirmäge çağırdylar. Peşawarda geçirilen ýygnakda syýasy partiýalaryň liderleri öz goldawçylaryny 16 noýabrda Islamabad şäherine geçiriljek protestlere gatnaşmaga çağırdylar. Pakistanyň Demokratik Günwata regionunyň syýasatçylary we aktivistleri serhit jinaýetler barada düzgünleriň ýatyrylmagyny talap etdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.